Ey cemaatler, bu gurrun hevre havasını cem edip qaw dinlemeli gurrun. Türkmenin içinde, biz Türkmen milletin içinde şın almi milletin içinde bira aydılmayan gurrun ulamalar taraftan aydılsa da şahsi aydılyan minberlerden kan aydılanak. O bir de Türkmenin zihnini dinin bir gurrunudur deyip yaşullar riayet etmeyen zade. Ey yaş oğlallar, ey cavan oğlallar, ey uluqan adamlar, qavcetten dinlen. Qaytay deyin, o ötük güdeller barada fikir etcek bolup vermeyin. Bir gurrun vasiyet barada. Bir adam tüşekten meriz bolup yati, ya canı sağ, oğlun şonu bir zat vasiyet et diye. Ya zenanası vardı bir zat vasiyet et diye. Men malım beydin, men malım beytmen deyip. Men bir giýinreklikden qaw dinin manasyny hyzmatyny da ýetireýin, gadryny bilen aýdylýan görürüňler. Ey cemaatler, 22 daqiqa men qaw wagtymma Allah köklüdigünden täp bollugynyň aňsady edip hyzmatyny da ýetirerin. Wasiyet görürüňi Fiqh Hanafi'de uzak özünün iki meseleleri var. Kitabul Vasiyye ve Kitabul Vasaya deyip tamam soruğun cevabını aydiyer. Bizim giyinlikten bilmeli zadımız vasiyet, yani men ölümden sonram şeyle olmalı, men ölümden sonram şeyle olmalı, men ölümden sonram şeydin, men dünyeden geçenden sonram beyle olmalı, men malım şeyle olmalı, men öyüm şeyle olmalı, men namaz borcum şeyle olmalı. Vasiyet dip şuna aydılýar. Vasiyet diýdigi dünýeden geçenden soňram bolmaly zatlara vasiyet diýilýär. Vasiyet diýilýän zat käde lazım adamlara, lazım, wajib. Bir adam bilipdi namazı galypdyr, ya aradasy galypdyr, zekatlary berilsiz bolupdyr. Özü düşükde meriz ýaty bilýärdim, onda da oğlun şonu aýtman dünýeden geçýär. Beýtmeliler. Hay oğlum diýmeli, hay gyzym diýmeli. Hökmen düşükde ýatyp meriz bolma gerekkä. Men şi 10 gün namazym, men bir 5 gün aradam galypdy diýmeli. Ol öýdäki palan zat bara, palanyň qydyr ha diýmeli. Ölümden soň paýlaşjak bolamam, palanyň qydyr ha gelse beriň diýmeli. Öyünne amanat zatla yine aýtmany gitmeli. Beýle bolmalylar. Lazım şey. Lazım. Wajib. Boynuny şladym aýtmalylar. Namazy galypdyrmy? Aradasy galypdyrmy? Şoň pidiýesini beriň. Pidiýesini garyplara beriň. Türkmen namaz borcu diýer. Beriň diýip aýtmaly şonu. Ya öýünde amanat ba bolsa, öýünde çark wa motor wa ya beýleki bir ajnas jinsler her näme bolsun, halkyň haqqy başyny ya aslan bergisi wa. Hay oğlum diýmeli. Men bir gurrun sebepli ya wagt alypdym 10 ýyldan berer, 20 ýyldan berer, men näçe tümen men berýänmädir ha diýmeli. Ine bilen wasiýetiň lazymy. Boyunna wajib bir gurrun zatdy. Tiki içine girmeyin, umumiyrak aydeyin, Müslüman doğulu dinlen. Yine bir vasiyet ba, o lazım adel, yönü etsen soğabı var. Ay oğlum, ay kıyızlım, her hele, ya bir zat, men dünyadan geçemden sonra, bir men malımın 3'ten mirini, men malımın 5'ten mirini, men malımın 10'dan mirini, men malımın 100'den mirini, size Hudaýa şükür mätäj edel, men malymyň 10'dan mirini garyplara falan ýaňa bere weriň, falan bergili adamlar bardyr, şolara paýla weriň, falan ýerde hüjre ýörüp duranlar, ilm ýörüp duranlar, şotak elte weriň diýip muny wasiýet etmek bu bir mustahap zat, biz sogaply zat ki mutaessifana Türkmenden min heniz eştemek bardyr ha. Men şu milletin içinde şu kadar gelip ben geçen hafta Horasan'ladım, Anarkef'te, Gurgön'ne, Kumüştefe'de, Bender'de şu kadar milletin içinde heniz men Türkmenden eştemek yeni aytken Bahadır şahitlik kâin mi olsun bizim eşitmenimiz bilen yokluğu diye şeyli milletin içinde biz eşitemedik başka millette bağ yönü
Oğlun uşağı bir fakir bolmandan sonra, oğlun uşağı mätäç bolmandan sonra bir onun miri, bir hamana mesela etken 100 milyon ya 100 milyonu yeterlik zat badami, şoň 100'den mirini, 10'dan mirini, bir 20'den mirini, 3'den mirini, 4'den mirini bir özüne sogap bolar, yani goýana wasiýet etmek bu bir sogapda. Ine bir sogap boldy. Owal kysy lazım, wajib boldy. Yine bir sogap wasiýet ba. Bir de heywerim meni az gördüm, az eşitdim. Yaşullar, yaşuli şeýli öýünde gezip bir gezek oğlum şonu wasiýet eden akda. Men dünneden geçemden soňram da namazyňyza gaýym bolun. Men dünneden geçemsem agdy berje bolun. Dünýäk allanamaň. Algy beriňiňde gaýym bolun. Yalandan and içmeň, biri-biriňize hormatlyja bolun, biri-biriňize rahimli bolun, halka haýr ýetirýän bolun, halka derer ýetirýän bolmaň. Biz molla wagtymyzda şayet 20 ýyl bolan bolsun, men nodal şayet şu kitaby wasiýet okyp bäkak bolan bolsun, ustadym Jabbar Ahun taksir bile getirip kökezdi. Ustad merhum Nurcu Ahun Tullabi ýolma, Allah ona cennet-i firdevs versin, şoň wasiýetnamasyny bize okutdy. Men özüm okuydum ustadym Jabbar Ahun taksiriň huzurunda. Şi Nurcu Ahun taksiriň wasiýetnamasyny awwelden ahir okuydy çykdy, men okyp çykdym ahirine çeli şol dersiň başynda. Bir bolmaly ýagdaýlaň biri wajib edel. Ýöne bir ulukana adam bir öz içerisine wasiýet etmeli. Öz jemaatyna bir wasiýet etmeli. Şeýle bolun, beýle bolun. Yazap ettirmeli ya da yazamalı. Dinin bir söyleyen zatlar şula. Yani umumluktan din ilmi, din manası aydılıp durulanlar. Ey cemaat, kadrin bilin aydılyan gördüğünlüğün. Gömülmesin Peygamberimizin sünnetleri. Yürüyüp dursun. Peygamberimizin sünnetleri yürüyse, din yürüyse, il günümüzde nur artar, bereket artar, abrey artar. Allah'ın rahmeti dökülür üstümüzde. Ine bir näme gurrun molly? Wasiýet gurrun molly. Wasiýet wajib we wasiýet sogapilli aydylly. Ine bu gurrunlar näme diýip aýtýan? Ine göreli näme diýip aýtýanymy. Minäde bir bolan gurrunma. An Amr ibn Kharija radiyallahu anh. Anna an-nabi sallallahu alayhi ve sellem khataba ala naqatihi ve ana tahta jaraniha ve hiye taqassa bi jarratiha. وإن لعابها يسيل بين كتفي فسمعته صلى الله عليه وسلم يقول إن الله عز وجل أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. الحديث أخرجه الترمذي والنسائي. Sahabalan bir aýdýar, minade Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diyesinin üstüne adamlara hutba okuydu. 150 min sahabalarının arasına ey musulmanlar deyip hutba okuydu. Ve men diyesinin eteğinnedim Peygamberimiz diyen üstüne, ve men ağzının eteğinnedim diyen ağzının, diyen boynunun eteğinne. Ve şu duruşuma Peygamberimizin diyesinin ağzının suyu sülüyküsü men şikirşimin üstüne akip durardı, men qiymillaman durdum dipdir. Sahabalan bir aýdýar, minade Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 3 adyrlaň arasynda giň ýerde hutba okuydy, ummatyna wagt etdi, nasihat etdi. Ve men Peygamberimizin diyesinin eteğine, ağzının eteğine, boynunun eteğine nedim. Ve şu diyen ağzının süslüyküsü doğrumen arkama damip dudu diye. Men ne dudum ve şunu Peygamberimizden eşittim, aytti. Hudaý Taala her kimin hakkını bölüp koydu. Oğullan, kıyızdan, erden, heleyden ve beyleki ýagdaýlardan. Öz varisine de vesiyet etmek bolmaz dedi. Näme dedi? Öz varisine vesiyet etmellerlikdir. Kanunu İslam'ın bir işi. Bir adam vesiyet etdiği hamana
men bir oğluma dünýeden geçemden soňra palan tukany bermeliyim. Şun etmellerler. Gaýtaýdyn. Hamana 3 ogly wa, ya gyzy wa, ya ogly wa. Fela wasiyete li waris. Öz ogly, öz gyzy erhili sen wasiyet etip bermeli. Odol Allah'ın bölüşü wa da men şu bir oğluma palan etýän diýmellär. Ýöne iyidi de ba. Megerinki beýliki wereseli ejaza berse bu bolar. Megerinki beýliki wereseler şonu ýürtse bu bolar. Megerinki beýliki wereseli ha bolýa dädimiz şey gitip biz ýürümizden biz razy dädimiz dünýeden geçenden soňra diş kefini ýürder tipdi soňra ýürtseli bu bolar. Ýöne oğul gyz däden bir kefini ýürtjek dällise de hak ba. Däden haky ýok beýtmäge. Birine ýa öz warisini wesiýet etmäge. Ýöne onu da oğul gyz biz ýürtjek dädemizin kefini ýürtseli bu bolýa. İzin dinleýli. Indi bu Peygamberimizin mübarek hutbaty minade tamam boldy. Men mahulca kamilleşdireýin, şuluq etmänji hyzmatyňyzy ýetireýin, aňsatjyk. An İbn Umar radiyallahu anhuma ennehu da'ahu raculun fa ashhadahu ala wasiyeti. Bir adam Hazreti Ömer'in oğlunu çağırıptır. Men nipdir wasiyetname yazjak diptir, şahiyet bolsoň diptir. Ha bolýar diptir, barıptır. Fa iza huwa qad athara ba'da waladi. Görse amanamyň 4 ogly ba, şol adamyň oğlunun birini, ikisini bir zat ýazypty. Men ölümden soňra şeýitmeli dip. Ohm Hazreti Ömer'in oğlay diptir. Bu bolmat diptir. Peygamberimiz aleyhisselam aýtdy, zalim adama şahit bolmaň diýdi. Sen zalim alayda dipdir. Kim aýtýar şonu? Men mal mülk dip bir torly galmaga etjek bolýar-da. Mal mülk emes Allah'ın qydyr. Sen kimin zatymyz bolmaz. Lillahi mulkus semawat wal ardi we ma fihin. Yer we arasy Allah'ın qydyr hemmesi. Hudaý ýöne sana ejaza berdi, ejaza beren hat tasarruf etip bilersin. Onu etmesek gara ýere giremizde işimiz gyn bolar. Gawjetden dinlen. Ol oğlanyň şoňyň bir kneferini berjek diýipdir, bir kneferi berjekkä sen şaýat bol diýipdir. Yo, men muňa şaýat bolup bilmedim. Peygamberimiz aýtdy, her kim zalime şaýat bolsa, yalandan kasam içip, yalandan şaýat etap bolar diýipdir. Sümme esra'al meşye turaqana qatanrak ýöri berdir. Gaýta otur diýamasyň şol adam diýip. Ýa Qadri Tomaryň ogly turup ogra berdir. Rawahu Daruqutni. Yeni bir görüň dinlen. حكي أن سليمان بن الأعمش رحمه الله كان مريضا فعاده الإمام أبو حنيفة رضي الله عنه فوجده يوصي لابنيه فقال أبو حنيفة إن هذا لا يجوز فقال ولم يا أبا حنيفة فقال أبو حنيفة لأنك رويت لنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا وصية لوارث فقال سليمان يا معشر الفقهاء أنتم الأطباء ونحن الصيادلة كذا في بدايا الصناعة. Ama mağdam bir çoğun alimi soramana vardır, ayadatına vardır. Ol alim adam da vasiyet istirmiştik men palan oğluma palan zat berin dünýeden ötemden soňra diýip. Ama mağdam aýtsaň munyň dogry ha diýipdir mezhep başymyz. Onu Ebu Hanife näme diýip dogry diýipdir. Meger sen öýdüň dädiň Peygamberimizden rivayet etmediňizmi diýipdir. Odul irsalyan adama wasiyet etmeler dip. Sen bunu beýtip wasiyet etme gerek gelipdir. Odul Hudaýyň öz bölüşi baki dip, Peygamberimiz aýtdy dip sen öýdüň millete aýtýan ki dipdir. O alim adam näme dipdir? Dogry aýtýan dipdir. Bilä dipdir daruhana ýanyk dükdör dälipdir. Peygamberimiň sözüni ýat bilýär, içine girip bilemezak dipdir. Siz alim adamla siz dükdör hesabyna Peygamberimiň näme aýdyllygynyň içini bilýäňiz dipdir. Bolýa dogry däwet etmerin men dipdir. Ene bir ikilenji urun bolly sizin hyzmatyňyzda. Faqat nafa ash-şari' alayhi salatu vesselam ay yakuna liwarith wasiyatan nassan wa ala hada yakhruj ma idha awsa li imra'atin ajnabiyya thumma tazawwaja annahu la yasih.
İnni öz varesine vesiyet bolmaýada. Men ölümden sonra oğluma bir zat berin, men ölümden sonra kıyızma bir zat berin, denanama bir zat berin, erime bir zat berin diýip bolmaýa. Ýa aýtdyk ha, megerinki verese ejade berte bolýa ha. Ha bolýa şonu ýörde artdyýdy. Öz varesine vesiyet bolmaýa. Başga kişi bolýa ha. Hamane şu mahal bir adam aýtýa, men ölümden sonra falani adama ya falan denanaga algısı da yok, bergisi de yok. Yönü men ölümden sonra men malımın onun birini şoňa berin diýse, men hükmen oglaň şak ýörtmeli ha. Ini fiqh Hanefide, gowdiňlen bir adam wasiyetnamasy var. Falan denanaga men malımın onun birini berin diýipdir. Ya falan gyýdy oglany ya denanaga men içerisinde ha. Şu wasiyet yürüýem yürüýmýämi? Hab yürüýär. İçerisinde de. Şol adam ölmeke şu denana bilen izdivac etse, şun vasiyeti de batıl bolýar. Näme denanasy boldy da. Şehatte şeriatyn gurrumyda. Öz içeriğini vasiyet yürüýmeýärligini aýtjak bolýar. Ozul vasiyet edenne denanasy dädi. Ondan sonra vasiyet etse, vasiyet etdi de denanasy de vasiyet de yürüýär. Emme vasiyet edenden sonra şoň menen izdivac etse, vasiyet batylla. Näme öz içerisi boldy, içeriğini de vasiyet etip bolmaýarda. Ýene aýtýan megerinki verese ejade berse. Inni men kulli bir zat aýtyp berin, ey jemaatlar. Ansatjak üýşürp hytmatyňyza ýetireň. Oglan uşagyň öňkü denanaňdan bolan oglan uşak, bir denanaňdan bolan oglan uşak, ýa-şi bir denanadan bolan oglan uşak, ýa denany bilen oglan uşagyň arasynda adalat lazımdyr. Adalet, adyllyk bilen, adalet bilen bölmeli. Halaşy diri wagtynda hamany bir oglaňa bir zat, hatda din aýtýar. Iki oglaň bolsa, bir oglaň kellesinden, maňryndan, ýanagyndan okşasaň, ol oglaňdy okşa. Onu gözdetip goýup için ýakmak näme? Günäkärçilikde. Malla şeýle bir ol dinleň, bir oglaňa bir zat berjek bolsaň, oňa da baýat bermeli. Meger wa oňydyň. Megerinki sen deliliň maňa berip maňa bermeýäniňe. Meselen bu ogul mariz. Mamlaň urun bilmeýär, kesbiň urun bilmeýär, çörek çykarmaň urun bilmeýär. Bu mariz, aham sen aýtýan şeriat yürüýän ýere geňeşiň. Men şu ogluma şu delil sebepli men şuna artık maç berjek, wasiyette ha şu mahal berjek. Ha mariz hal bolsa, ýa-da ogluňy din okuysun diýip beren bolsaň bir ogluňy. Sen dinin içine gel, sen dünyanı kavalap yürüme deyip, bana bireme artık maşrak versen, neyinki hemme malın versen, bana bireme artık maşrak versen, ine bana şeriat ecade veriyor. Bundan maşa delilin olsa, hamana oğlun birine, denanana, ya kıydına, bir zat artık maş berjek bolsan, delilin bağ olsa, şeriat yürüyenlerden barda sonra, ey şeriat yürüyen yerdi, ey alim adam, bana şeriattan jogap aýt. Aya men şu delil sebepli oğlumun birine artık maç versem bolar mı di? O da birun wagtlar, ikun wagtlar kitap gözler, ulamalara maslahatlaşar, bolar diýse et, bolmaz diýse etme. Ine bila birun mol oğlun birine şu mahal bakan artık maç verjek bolsaň, eýni şejerek wasiyetnama da ýazjak bolsaň, men ölümden sonra oğlumun birine artık maç verecek, kıydımun birine artık maç verecek, ya ol denanasy aýrylypdyr, ikilenji denanasyna artık maç verecek, şu mahal kişiçik çağaçyklary bilen başyna artık maç bir zat berjek bolsa, gitsin şeriat yürüýän ýere barsın. Ya çağırsın ýanyna yaramaýan bolsa, Hudaý üçin isteýän gelin ýanyma diýsin, we men şu sebepli şuna bir miktar artık maç verecek. Neyinki malımın hemmesini verecek. Sonra alan denanasyny begendirjek diýip, hemme malyn mülkünü beripdi. Oğlun şoň son moldyk goýmak, Peýgamberimiz aýdypdyr, el-izraru fil wasiyet minel kebair diýip. Ol uluguna etdi ol adam. Ahir ömrüni zaýlady ödüni. Hemme malyn birini berip, başgalaryn için ýakyp goýsa, bir maly birini ölümden sonra artık maşrak berjek diýse,
şeriat yürüyen yere geňeşsin, men şu delil sebepli şuna artık maşrak berjek, şeriat ejade berýärmi diýsin. Ine aňsatjak size aňsatjak şeriatyň ýoluny aýdylyp ötdi. Ahirkide tapşyrıgy Hudaý üçin din hakly, bir toforlaş şu barada istiva etdile, siz istiva etmeň. Allah ömrü verse hemmemiz qarryjak we hemmemiz dünýeden geçjek. Hemmemizde ya boynumuza vasiyet etmek lazım, ya boynumuza vasiyet etmek sogap. Yan aytıp geçtik. Siz yerde yanlışmaň diýsene. Kan adamlar näme diye bir denane gelýär hamana, dedim bana tükan mertdi diye. Ol oglaýt diye, yo bermepdi diye. O gyýda diye, yo men badım diye. O gyýda diye, yok diye, men häzir beremak diýdi diye. Şol olukon ýaşullar şu tükanyň, şu ýeriň, şu öýüň eýesi istiva etýärdi. Owan adamsy, owan ýaşulsy, ya ahuni tekip birlik edip ýürmeliler. Üýşirakana men şu oglumy şu delil sebepli, şu uzur sebepli, şu şeriat kabul etýän delil sebepli berdim, hemmeňiz şahit bolun diýmeliler. Biriniň ýanyna utanyp ýoňa men berenlerdir diye. Biriniň ýanyna ýüzüne galyp hawa senkidir diye. Oň ýanyna galyp da görerin diye. Näme diýip beýtmeli? Näme diýip oglaň şonu awar etmeli? Näme diýip oglaň şonu öz dünýeden ölýär gitdi, oglaň şonu arasyna agdal etip goýýar. Hudaý, peýgamber, şeriat men halamiýa. Enne Hudaý olan hemmelerinin günahlarını maaf etsin, Allah mağfiret etsin, rahmetine salsın. Sen men beýtmäli. Oğlunun birine, ya zenanasyna, ya gyzynyň ýüzüne galyp, "Hawa senkidir şu ammar, şu yer senkidir, şu ekrançylyk senkidir" diýip, oň ýanyna diýip, "Men oňa beremek, oň ýanyna ýok berdim" beýtmesin. Sen kişi diýsin, şu uzur sebepli, şu delil sebepli, şu şeriat kabul etýän sebepli we şu şaýatly bilen we ogul gyzym siz hem bana şaýat bolun. Ejazamy hawa ejazat diýsin, kamyllap goýmalar. On bir onky hawa senkide dogry diýip, o jere gidip arada goýmalar ol qan adamlar. Ine Hudaý köklediginden hay üstüne oturup Allah köklediginden gysgaça dip hyzmatyňyzy ýetirenlerin Allah hemmemizden kabul etsin. Din yürüymek, şeriat yürüymek zebt bolupdu. Bar kulak assan, daqiq düşünnen bir kefi kulak asıp, ha ahun aytdı diýämen. Ahirnetçiliği kulak asıp, ahirnetçiliği kulak astırıp, Hudaý için şunu bütün alem jahan, bir olmasa Türkmenleri eşittirin, şu zebt bolup duran görüňleri. Goý şeriat, din dogurca yürüýsin. Yine bir zat aýdyn, emme wasiyet edipdir ya etmändir hac barada. Men mun gurrunun yan aytmadığım men çıtırdım ba. Näme diýip çıtırdım? Bir adamlar haja at ýazdyrypdyr, boyunna hac wajip dedi. Şu 1 milyon ton pul ýokdur, pakyr nowat, nowat şu öýde dünýeden geçipdir. Oglaň uşaklary şeriat ýürüýän ýere geňeşin. Bir adamlar ba wasiýet etipdir, men hac etdiriň diýip. Mun malyda ýa şu hac etmäge ýetýe, ýa ýetmeýe. Jemaatlar şeriat ýürüýän ýere geňeşin. Üçten mir diýip bir gurrun madyr, men mana aýsam uzaga geçjek. Aňsatjak ýol, şey diýdi diýip, ogly, gyzy, denanasy, äri geňeşsin. İşte adamyň hajysynyň gurruny wadi diýip şeriat ýürüýän ýere geňeşmeli. Allah Taala ýaşaýyşyňyzy nur, iman, izzet, bereket, abrydan doly etsin.